Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri. Dünýäniň dürli ýerine ýaran türkmenleriň ykbal pursatlaryň dürli. Azatlyk radiosynyň türkmen diasporasynyň dürli ykbal pursatlaryny ele alýan Dünya Türkmenleri adly bu hepdelik dowamly gepleşigini Türkiýeden taýýarlap hem alyp barýan Döwlet Baýhan. Hormatly radio dinleýijiler, Azatlyk radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Gepleşigimiziň bugünkü temasy Türkmen liderlerinden näme garaşylýar? Azatlyk radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşiginiň bugünkü sanyna Türkmen liderlerinden näme garaşylýar diýen temada Bahar, Oğuzhan, Rozbay we Ýuğuz agadaglary bilen geçirilen söhbetleşikleri şeýle-de Azatlyk radiosynyň azathabar.org internet sahypasyna we Facebook sosial ulgamdaky Azatlyk radiosu sahypasyna açylan Türkmen liderlerinden näme garaşylýar diýen foruma dinleýijilerimiziň galyran tesirlerini dikkatiňize ýetirer. Hormatly radio dinleýijiler, Azatlyk radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Gepleşigimiziň bugünkü temasy Türkmen liderlerinden näme garaşylýar? Söhbetleşiklere başlamazdan ol sizi dinleýijilerimiziň Azatlyk radiosynyň azathabar.org internet sahypasyndaky Türkmen liderlerden näme garaşylýar diýen foruma galyran käbir tesirler bilen tanış etmek isleýär. Türkmen talip diýen dinleýijimiz vizalar ýatyrylsyn. Iki ýurt arasynda samolyot biletleri gaty gymmat. Biram Istanbuldan Maraýada çärjewe uçur saparlary ýoly goýulsyn diýip öz pikirini beýan edipdir. Hormatly radio dinleýijiler, söhbete Bahar bilen başlaýar. Hawa Bahar Türkmen maşgalalarynyň problemalary taýdan Türkmen prezidentleriniň duşugyny siziň pikiriňize görä nähili meseleler ele alınmaly? Hawa mine Türkmenistandan täze geldim. Hawa birinciden arzu isle, ikinciden hem haýyş hökmüne işlemäge ruhsatnama berenlerinde şo duş gelýän kynçylyklary aýyrsalar gowy boljak. İkinciden hem şo taýda durmuşa çykan gelinlere vizasy ýok bolsa, aňyrda vizasyny uzatma ruhsat beren oklar. Türkmenistana gelse de evine gidebilen ok. Şo taýda duş gelýän resmi kynçylyklary we resmi däl kynçylyklary aýyrsalar has gowy boljak. Gelip iki döwletin arasynda bir ılalaşyk yglan etseler diýen şu vizalary aýyrsalar, hem işleme ruhsatnamany kynçylyksız berseler has gowy boljak. Hem teklif hem haýyş. Bahar, anha bizi dinläp oturan söhbetdeşlerimiziň arasynda Türkmenistana işläp şol ýerde hem öýlenip paýdan Oğuzhanma. Gyz tarapynyň pikirini sizden öwrenip, geliňini oğlan tarapynyň pikirinden bir soralyň Oğuzhandan. Hawa Oğuzhan, prezidentleriň duşugyny Türkmen maşgalalarynyň duş gelýän problemalary nähil çözülmeli? Oğuzhan, söz sende. En büyük problem iki ülke arasındaki yapılan nikahların kabul edilmemesi. Yani Türkmenistan'daki yapılan nikah Türkiye'de kabul edilmiyor. Türkiye'de yapılan nikah Türkmenistan'da kabul edilmiyor. İki ülke birbirini tanıyıp nikahlarını kabul edecek. Türkmenistan kabul etmiyorsa Türkiye'de kabul etmez. Bunu çözmeler lazım. İkinci en büyük sorun da iki ülke arasındaki vizenin kaldırılması birazcık güç olacak ise de rahatlatılması lazım. Bu şekilde her şey çözülür. Bahar, Oğuzhan, maşgalalar üçün iň esasy problema iki ýurdun arasynda nikahlaryň kabul edilmeýänligi. Yani Türkmenistan'daky nikah Türkiye'deki nikah hem Türkmenistan'da kabul edilmeye. Şoň üçin hem ilki başta iki ýurt özara nikahlary ikrar etmeli, kabul etmeli. Ondan soň iki ýurdun arasyndaky viza päsgelçiligi çözülmeli. Vizany ýatyrmak kyn bolýan bolsa, iň azyndan viza şertleri ýeňilleşdirilmeli Oğuzhan. Hawa senem Bahar jemleýiji sözüň aýdaýsaň. Ine döwlet bilşiňiz ýaly Türkiýe prezidentim tapara gelip otur Türkmenistana. Şo biziň Türkmenistanyň prezidentiniň 200-liligi ýaman gowne deýijilik men üçin biziň prezidentimiz tarapyndan edilen 200-lilik Türklere seredi we siz biziň doganmyz diýýär. Türkmenlere seredi, Türkleri düşman hökmüne goýýar biziň öňümizde. Şo biziň aramyzdaky sowukluk aýrylsa has gowy bolarmyka diýen. Hormatly radio dinleýijiler, Azatlyk radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Gepleşigimiziň bugünkü temasy Türkmen liderlerden näme garaşylýar? Geliňinden bolsa Facebook sosial ulgamdaky Azatlyk
radyosu sahypasynda açylan türkmen liderlerden näme garaşylýar diýen forma dinleýijilerimizin galdyran käbir tesirlerine göz aýlalyň. Begimrat Annamradow, ananmaň hemmeti yalan arkadaşlar. Vida aýrylmaz. Halkyny ýygyna ýygnap bilen ok prezident diýip öz pikirini beýan edipdir. Settar türkmenliğini dinleýjem. Goloyda Türkmenistan'a diňe döwlet diýişgärleri we ýörep bilmeýän garrylar galar. Ondan soň näme bolarka biljekdäl öz garaýyşyny beýan edipdir. Kuluy we maral bularyň öz aladasy halk üçin hiç tat bolmaz. Pul gazanmaň derdindeler. Mesele gaz diýip Azatlyk radiosu atly Facebook sosial ulgam sahypadaky türkmen liderlerden näme garaşylýar diýen forma tesir garlypdyr. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosynyň dünýä türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Gepleşigimiziň bugünkü temasy türkmen liderlerden näme garaşylýar. Gelin bolsa bu temada Türkiýedäki Türkmenistanyň beýkanun zähmet migrantlaryň adyndan Rozway we ýygyderli Türkmenistana gatnap duran ýük ulugsurjusy Ýoguz Agadaw bilen geçirilen söhbetdeşlik dinleýäliň. Rozway ilki bilen sözü ýaşulay berýäli. Türkmenistana gatnap ýören ýük ulugsurjusy Ýoguz Aganyň hem bu temada aýtjak sözüni dinleýäli. Ýoguz Aga söz sizde. İlk önce vizelere kaldırsın. Türkmen bir millet diyorlar. Saat 11'de tavuklar gibi kapatmaması lazım milleti. Özgür yaşaması lazım. Petrol, gaz satıyor, pamuk satıyor. 4 milyon bir avuç insan ya. Maaş vermesi lazım halkına. Diyeceğim bu kardeş. Rozway, Ýoguzdaga Türkmen bir millet diýil ýani yalan bolmayan bolsa, ogly bilen vizeleri yatyrsyn. Saat 11'de öýüne gabap goýmaly halky, towuk ýaly, azat erkin ýaşamaly. Nevit gaz, paýta satýa, 4 milyon bir gysym ýaly az halk yeterli aýlyk bermek gerek halkyna diýip öz pikirini beýan etdi. Hawa Rozway, özüň ýaly Türkiýede işläp ýören beýkanun zähmet migrantlar barada Türkmen prezidentleri näme gepleşmeli, maslahat etmeli ýa-da nämese gowalar diýen. Sen beýan etjek garaýşlaryň bilen gepleşigimiziň bugünkü sanyny jemleýäs. Rozway söz sende. İki devletin prezidentinin duruşması elbette bizim için goýza. Türkmenistan raýatlaryň aglap asýan ýaly şu Türkiýe döwletinde işläp ýördi. Vize meselesi boýunça, pasport meselesi boýunça gidip bilen oklar gitseler de gelip bilen ok, gitmek isteýärler ýöne gitmekden de yüz öwürüp duralary var. Şu meseleler ortağa atylsa da çym bir şekilde çözülse, yani elbette bizim için hem gowalar hem höküm için hem gowalar da. Ele bizim halkın derdi bu şekilde kıynanyp ýör döwlet. Çözülmän duran meseleler şular. Şu meseleler çözülmese elbette bizim halkın bir yerden bir çıkarga gözlemek zorunda. Yani haysam olsa bir yol özlerine seçmeli. Benim pikirim çelni. Azatlyk radiosyny indi tunein.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy tunein.com saýtyna girip gözlük bölümünde Azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. tunein.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän Ýeketäk radiony Azatlyk radiosyny dinlemäge çagyrýarys. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosynyň dünýä türkmenleri gepleşiginiň bugünkü sanyna türkmen liderlerden näme garaşylýar diýen temada Bahar, Oğulhan, Ýoguz Aga we Rozway daglar bilen geçirilen söhbetdeşlikleri şeýlede Azatlyk radiosynyň azatgabarny.org internet sahypasynda we Facebook sosial ulgamyndaky Azatlyk radiosu sahypasyna açylan türkmen liderlerden näme garaşylýar diýen forma dinleyijilerimizin galdyran käbir tesirlerini dikkatiňize ýetirdik. Mehriban doganlar, Azatlyk radiosynyň türkmen diasporasy baradaky dünýä türkmenleri gepleşigini sizem öz türkmenleriniňi tanadyp, olaryň durmuş meselelerini gün tertibine getirip, dünýä türkmenleri bilen habarlaşyp hem gatnaşyp duruň. Habarlaşmak üçin biziň elektronik hat salgymyz hat e-mail belligi azatradio.org hat e-mail belligi azatradio.org Azatlyk radiosynyň Azat tolkunlaryna ýene duduşuşançak hoş sag bolun. Azatlyk radiosynyň türkmen diasporasy baradaky dünýä türkmenleri atly bu hepdelik dowamly gepleşigini Türkiýeden taýýarlap hem alyp baran Döwlet Baýhan Rowaşlyk hemraňyz bolsun.